uçor mara ir uçonsoň aman ağa uçora minenden irkilli. Mehriban owasyna barýanlygyndan my ol düşünne çağılıp döwürniň bir wakasyny gördi. Ejesiniň amanjan turunni diýen sesini goýanman soň ejesi amanjygy ıralayardy. Irap duruşuna da onun düğün goňşy marallayzady, sygyrny süre goşmany kömek berjek diýenini ýatladýardy. Ahir soň bolman soň onna sygyry men özüm goşup gelerin. Ýöne süýdüň gaýmagyndan kesmeginem özüm ýerin diýeninden amanjyk tarsa ýerinden galdy. Elini ýüzüni ýuwup özleriniň hem marallayzanyň sygyrlaryny öňüne salyp süre goşulýan ýere alyp gitdi. Şol ýere gelenine bolsa amanjyk padymanyň aty erk edişini, sygyrlara hem sygyryp, hem gıýgyryp bir zatlar diýip aýdanyny etdirişini görüp ýene bir ýola hayran galýardy. Hatta padymanyň ýerine özüni hem goýup görüp, öz ýanyndan göwün hem ýugurtýardy. Özüniň hem çaltyrak, şeýle gerçek, şeýle edenlik hem gaýratly bolmagyny isleýärdi. Bizim uçorumuz aşaklap başladı. Basım Mar şäheriniň halkary uçor menziline gonor. Diýilýän bildirşe aman ağa tiffinip oýandy. Ýöne entägem şol süýji düýüşiň täsirinden ara açyp bilen okdy. Dogrusu ara açasam gelen okdy. Karşılayan inti bilen salamlaşyp, olar owa tarap uradylar. Owa girilýän ýerde sygyrlaryň süre goşulýan ýerine inizine aýak ulagy saklamagy haýyş etdi. Taşşykdy. Ýene-de ýanky düýüşinde gören padymanyny synlap ankaryp galdy. Padyman sygyrlar sürüp gözden ýitip barýardy. Ýöne aman ağa şol duran ýerine doňup galyna meňleýärdi. Ol häzir owa girse göwnüne bolmasa şol öňküçe çağılıp durny dolanajak ýaly bolup durdy. Ýürek hem uruýardy, hem sançýardy. Joşup gelen ýatlama ýaşy bolsa, owalary doldurup biýtýar ýaňakdan syrgyp oglunlukda basan ýerine ýygyny özmän damýardy. Gaýratly sen, gerçek sen, edermen sen, erjel sen, işeňir sen,
kalcan sen armağırı padıman. Garlı kışta sen tayın, ısıda da sen gayım, barmı kahey sen tayın armağırı padıman. Hemmelere görülle, bu yüzonyan ker göründü, seher aman öründü, armağırı padıman. Sağa kam köp silaptım, tüy süröktün silaptım, başım niçe araptım, armağırı padıman. Eriz yatlama süycü, alalın onun gücü, hatta bizep sen düşü, armağırı padıman. Bu kıssalı goşgünün goşgusu Maru Şahu Cahan Gadiyeti'nin 2023 yılın 24. Ağustos nakısanına çap edildi. Bu yatlamanı ahtar okudu. Köp sağ olun.